Täze ýyl bayramçylygynyň öňü sürüsine şu günler häkimetler Mara welaýatyna kafeleriň we restoranlaryň iş tertibini çäklendirýär. Bular barada da Atyk radiosynyň sebitde Habarç 26 dekabrda maglumat berdi. Kafeler, barlar we restoranlar akşam saat 8:30-dan soň ýapylyp başlanýar. 9-dan soň garwanyşxanalarda 2 adam galmaly däl diýip marly ýaşaýjylar aýdýarlar. Atyk radiosynyň Mara sebitine habarçylar şu günler kafeleriň we restoranlaryň öňüne polisiýa işgärleriniň nowatçylyk çekýänliklerini habar berýärler. Bu näme bolus? Bizde barda tersine işleýär. Şunlar adamlar restoranlarda we toý mekanlarynda täzil banketlerini geçirmekçi bolýarlar. Adamlar täzil bayramçylygynda boldugundan satynmakçy bolýarlar. Idara kärhanalaryň banket guraýan işgärleri gije bilen saat 6-da işden çykyp, akşam 8 töwereginde bellenen restoranlara gelýärler. Ýa-ni bir nahary öňlerini alanlarynda restorany yapmak, içindäki adamlary restorandan gowy çykarmak talap edilýär. Deyip marly bir restoran ýa-da Atyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Hyzmatlar pudugyny iş alyp barýan telekeçiler polisiýa çäklendirmeleriniň bayramçylygyň bozawasyny özlerini girdejisiz goýýanyny aýdýarlar. Bu aralykda Atyk radiosynyň habarçylary şäheriň gyralaryna, daçalarda we howly jaýlaryna yerli ýaşaýjylar tarapyndan özbaşda kuramalaşdyrylýan bayramçylyk üýtmeleriniň hem polisiýa gödäwçiligini iýleýändigini habar berýärler. Polisiýa işgärleri husus hojalyklarda geçirilýän bayramçylyk üýtmelerini hem ýatyrýarlar. Aýdym sadyň sesini kesmegi talap edýärler diýip bir yerli ýaşaýjy Atyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýöne egerde oturuşyklar wezipeli adamlaryň hukuk goraýjy edaralaryň işgärleriniň ýa-da olaryň tanyşlarynyň gatnaşmagyna geçirilýän bolsa, onu polisiýa şeýle hojalyklara egilşik edýär. Hukuk goraýjy edaralarda tanışyň ýok bolsa, akşam saat 8:30-dan soň şowhun şagalaňsyz oturmak talap edilýär diýip marly ýaşaýjylar aýdýarlar. Atyk radiosynyň habarçylary Täze ýyl bayramçylygynyň öňü ýany ýurt boýunça howpsuzlyk çäreleriniň güýçlendirilýändigini, kanun goraýjy edaralarda güýçlendirmeleriň oglan edilendigini habar berip gelýär. Şol bir wagtda polisiýa işgärleri we orta mektepleriň muallimleri okuwçy ýaşlaryň arasyna düşündürüş işlerine badalygy berip bayramçylyk günlerini emeli partlaýjylaryň, petardlaryň ulanylanmalygy, köçelerde we köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň töweregine ot ýakylmalygy ýaly howpsuzlyk düzgünleriniň berjay edilmegi barada gurrundaşlyk geçdiler. Galbertede döwlet edara kärhanalarynyň işgärlerini öz başlangyçlary bilen Täze ýyl gijesini üýtmelenleri we oturuşyklary bellemek gadagyn edildi. Täze ýyl bayramçylygy adamlaryň hakykatdan da saatlanyp arzu edýän bayramçylygy bolup durýar. Emma adamlaryň barça bayramçylyk sagalagyny alýarlar. Başga bayramçylyklarda öýden hem çykmaýarys. Diýip bir marly ýaşaýjy Atyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bu aralykda Türkmen hökümeti Täze ýyl bayramçylygynyň öňü tirosuna daşary ýurt aýdymçylarynyň gatnaşmagyna paýtagat Aşgabatda bayramçylyk konsertlerini gurnaýar. Gepleýär Azatlyk radiosy. Mikrofon öňünde Merdan Tariýew. Habarlar gündəligi gepleşigimizi Ukrainadaky soňky ýagdaýlar bilen dowam etdirýäris. Russiýanyň Gorunlyk ministrligi 26 dekabr güni irden günorta günwatardaky Saratow regionundaky harby bazanyň üstünden barýan bir dronyň urulyp düşürilmegi netijesinde onuň galandylarynyň aşagynda 3 harby gullukçynyň helak bolandygyny öňe sürdi. 26 dekabrda Moskwa wagty bilen 01:35-de Ukrainanyň pilotsuz howa seristesi pes ağırlykda Saratow regionundaky Engels howa bazasyna arlaşmagy netijesinde urulyp düşürildi diýip Russiýanyň Gorunlyk ministrligi habar berdi. Dronyň galandylarynyň gaçmagy netijesinde Russiýanyň tehnik şahsy düzüminden 3 gullukçy agyr yaralanyp helak boldy diýip beýanatda bellenilýär. Mundan öň Russiýa ýurdun howa we älim güýçleri tarapyndan dolandyrylýan bu harby howa bazasynda partlamalaryň bolandygyny hem habar beripdi. Bu şu aýyň dowamında Moskwanyň Kiýewiň amala aşyrandygyny aýdýan gurrungy gidýän harby baza edilen ikinji hüjüm boldy. Bazı Telegram kanalynyň maglumatyna görä, yerli ýaşaýjylar howa hüjümünden gorunuş signallarynyň ýanglanandygyny we şäherde partlamalaryň sesleriniň işdilendigini belläpdiler. Russiýanyň sosial ulgamlarynda peýda bolan suratlarda bazıdaky tutuşan odu görse bolýar. Şeýle-de gözükçilik kameralarynyň uly partlamanyň dören pursudyny ýazga alan gysga videosyny siňnese bolýar. Saratow regionunyň häkimi Roman Busarginiň Telegram kanalynda ýerleşdiren maglumatyna görä, kanun goraýjy edaralar hadise boýunça derňe başlapdyrlar. Busargin raýat maksatly detgallara zeper ýetmeýändigini hem aýtdy. 5 dekabrda Russiýa Ukrainanyň söwüş meydanyndan yüzlerçe kilometr aralykda ýerleşen bu baza edilen hüjümyň arkasynda Kiýewiň drondygyny öňe sürdi. Bu baza Ukrainanyň gündogurundaky Kiýew tarapyndan gözegçilik edilen sewitlerden 700 kilometr uzaklykda ýerleşýär.
Ukrayn güýçleri 10 ay bäri Russiýanyň esassız başladyň urşunyň çäginde basyp alyjylara garşy görüşýärler. Saratowdaky harby bazada Tu-160 we Tu-95MS kısımlı strategiki bombaçı uçorlar şeýle-de Ukraina hüjüm etmek üçin ulanylýan beýleki howa tirişleri ýerleşýär. Satelit suratlarında 5-nji dekabrdaky hüjümde Tu-95 kısımlı uçory zeper ýetendigini meňzeýändigini görse bolýar. Şol günüň özünde Moskwanyň günorta gündogrundaky Rizan tewitindäki Diaghilev harby howa bazasyna hem dron bilen hüjüm edildi. Şunlar Türkmenistanyna ilatyň we ýaşaýyşy gorunyň uçdan tutma ýadyby dowam edýän mahaly Lewap welaýatynyň ýaşaýjylary hususy ýaşaýyş jaýlaryna degişli döwlet belligi baradaky talaplaryň güýçlenýändigini aýdýarlar. Yerli ýaşaýjylar Adalet Ministrliginiň yerli edarasyna ýaşaýyş jaýlaryny döwlet belligine aldyrmak üçin ulan obatlaryň emele gelýändigini aýdýarlar. Türkmenistanyň Adalet Ministrliginiň ýanynaky gozgulmaýan emläge bolan hukuklaryň we onuň bilen bagly gelekçikleriň döwlet tarapyndan bellige alynmagy barada gullugy gozgulmaýan emläkleri şol sany ilatyň hususy ýaşaýyş jaýlaryny döwlet belligine alýar. Adalet Ministrliginiň gozulmaýan emläkleri hasap alyş edarasynyň web saýtyna görä yer bölegine gurulan ýaşaýyş jaýyna bolan eýeçlik hukugynyň döwlet tarapyndan belligi alynmagy üçin şu aşakdaky resminamalar talap edilýär. Arza eýesi ýa-da wekili tarapyndan pasport yer bölegini bermek barada häkimiň karary, yer serişdeleri edaralarının resminamaları, döwletnamy ýa-da şahadatnamy, tehniki tükürleýiş edarasynyň resminamalary, obyektiň tehniki pasporty, ýaşaýyş jaýy ulanmagy kabul etmek barada döwlet kabul ediş toporunyň resminamasy, hukuk belleýiji resminama, satyn almak, satmak, sowgat etmek şertnamasy we şoňa meňdeşler barada belenen meşberlerde tölegleriň tölenenligi barada resminama talap edilýär. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri hususy ýaşaýyş jaýlaryny döwlet belligine aldyrmak üçin Içeri işler ministrliginiň ýanyna garşy gullugynyň, vilayet binagerlik müdürlüginiň, gaz üçünçülük edarasynyň, Oba huzurluk ministrliginiň yer serişdeleri gullugynyň, öý dolandyryş edarasynyň hemde şäher häkimliginden dürli görnüşli kepinamalaryň talap edilýändigini aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri şu günler gozgulmaýan emlak gullugynyň yerli edarasynyň resminamalamak üçin barýan raýatlaryň ören köpdigini aýdýarlar. İlk başta nobaty ýazylmaly. 4-5 gün aralykda nobatyň ýetýär diýip bir lewaply ýaşaýjy aýdýar. Türkmenistanyň Adalet Ministrliginiň ýanyna 2015-nji ýylda gozgulmaýan emlak gullugy döredildi. Aşgabat şäherine we Sewitderde gullugyň yerli edaralary hereket edýär. Lewaply ýaşaýjylar gozgulmaýan emlak gullugynyň yerli edarasyna hususy ýaşaýyş jaýlaryny döwlet belligine alyş işleriniň haýal alınıp barlýanyny aýdýarlar. Ýygnan dokumentlerinden hökman bir problema tapýarlar. Ol dokumentin bolanok, bu kepilnamäň bolanok diýip ýygyny gaýtaryp goýberýärler. Diýip lewaply ýaşaýjylar aýdýarlar. Bu aralıkda Azatlyk radiosynyň çeşmeleri Adalet Ministrliginiň yerli edarasyna zerur bolan resminamalar düzeltmek işlerini çalplandyrmak we aňsatlaşdyrmak üçin para sorulýanyny aýdýarlar. Pulun bolsa kepilnama ýygnap azara galmak gerek däl diýip bir yerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Azatlygyň çeşmeleri para bermezden döwlet namasyny almak üçin onsuzam 3000 manada çenli çykdy jedilýänini aýdýarlar.